Wal muhajir men hajara az-zunube wal hataýa. Rawahu Ibn Habban fi sahihih. Pygamber aýdypdyr, Mu'min yzasyz adam, muslim yzasyz adam, mu'min ynamly adam, mujahid nefsi bilen jihad etýän adam, muhajir kim? Hijret etýän, günäsini äkderen adam. Kän açyk din din maňzyny aýdyp bereýin. Din manasyny aýdyp bereýin. Bir manaýy ke tamam firkahaýy islamyň ulamalary ýeriň ýüzünde Iranu, Türku, Türküstanu, Hindu, Sindu, Pakistanu, Efrigau her ýerde musulman alym bolsa, din tanyýan bolsa bir zada muttefik nezer. Nämäge? Ine şuňa. Tesbi sanamakdan, ýa omra kän gitmekden, ýa kän hatymy Kuran okymadan bir haram äpbermegiň sogaby kändir. Gaýta aýdaýyn. Tamam musulmanlar, tamam firkahaýy islamy, hemmesi muttefiki nezer, hemmesiniň nazary bir näme barada? Kän omra gitmeden, kän hatma döwrelerden, kän tesbih sanamalardan nefil ha baý diýerler. Kän rejebaý arazalardan, nefillerden. Bir haram äpbermegiň sogaby kändir. Dünýe boýunça tamam ulamalar şuňa muttefykdyr. Her firgadan bolsa. Allah we Muhammed Resulullaha imany bar adamlar bir daşy barda. Eý ýaş oglan! Diniň jemaly Diniň nury günä äpbermek bilen owadanlanýandyr. Hamana tamam musulmanly hemmesi ýylda on gaýtar umra gitsin. Hepdede Kuran hatm etsin. Emma haram iş edip gezsele yslam owadanlygy görünmez. Mutmain boluň. Hemme kişi gowy iş sogap iş etsin ha. Emma günä haram ýörüp dursa hamana şol iş edip duran adamda sogap etýär günä edýär ýok bu bolmaz. A bolmajak bolsa men sogabymy äpbereýin, ýok, günäni äpber, sogabyny äpberme. Diniň yzzaty, jemaly, owadanlygy şeýtan bizi allamasyn, ýo sen tejwide ökde, sen ussatlara gatnapbaň, sen kän hatm okyýa. Ýok, Kuran Allaň kalamy afzalul amaldyr, emma günäni äpbermek, bir günäni äpbermek zorly pirleň Keramatyndan-da günäni äpbermegiň keramaty güýçlüle. Kyýamat gün görersiňiz. Diniň asl mana gürrüňleridir. Gadyryn biliň bu aýdylýan gürrüňiň. Şu gürrüňleň şu diniň ma. Araplaň bir haýp men kän gürrüňlem galyp barýar. Ulamalaň bir kanuny barda eý jemaat. Ulamala bir derman söz aýdýa. Molla jalla, täze ahun bolanda, ulamala näme diýä. Men hurimal usul, hurimal wusul diýip. Men hurimal usul, hurimal wusul. Bir adam köküni eline almasa, bagyň üstüne ýetip bilmez. Kökden çyk dogra diýipdir. Köki eliňe al, şahala eliňe geler diýipdir. Ol bir tikelle bolýandyr, göýli ýanyk tikelle. Köküni eliňe alyp gitseň, şahala yzyňa düşüp gelýändir. Köküni ýolýaň-da, ugraberseň, şahala yzyna düşüp gelýär. Emma ol şahaň biriniň ujundan çek, derrew üzüler. Bir zady biljek bolsaň köküni tutmalydyr. Men hurimal usul, hurimal wusul. Köküni tutmasaň, şahalaryna ýetip bilmersiň diýipdirler. Şu mahal meň aýdyp duran gürrüňim-de diniň köküniň gürrüňidir. Gaýym tutuň şony. Çyn gaýym tutsaňyz wa, kän sogaply öz-özi iliňe düşüp gider. Şol ki ýaňky aýdan köküm bar, haram etdirmek hemme zatdan gowudyr diýdik. Şony al-da öýüňe gaşyn ugra, hemme sogaply iliňe düşüp gider. Aýdýan-a bu gürrüň e kary geň zat aýdýa geň zat kary aýdanak. Dünýe jahan yslam ulamalary şuňa muttafyk şu gürrüňe. Hiç yhtylafy gürrüň däldir. Diniň jamaly haram äpbermek bilen, nefsiň bilen jihad et. Aýyryp bilmeýäňmi? Ahunjallardan sora. Utanýaňmy zeň urmaga? Barmaga utanýaň. Zeň urmaga utanýaňmy? Dostuňa zeň urdur iPhone-yny goý. Aýt dostuň kipmesin biri bar diýsin şije günäge mubtala bolupdyr aýyryp bilenak näme etsin diýsin. Emma dermanyň yzynda gez. Iki dünýäň abat bolar. Ýüzüňiziň-de nurly bolar, jübiň-de nurly bolar, gabryň-da nurly bolar. Yslam nury ýüze çykar. Yslam nury ýüze çykar. Yslam nury ýüze çykar. والعبيد رحيم بكل الورى والعبيد.